bir gurrun ma, bir dert ba, o da näme? Bütün alam jahanın derdi şişmahal. Men oğul gıydıma kefimi dinime ettirip bilemek. Biz näme etmeli? Men adamy maşeyle aydiyen hamana haram kumara gitmeller. Oğlun şok bul ağlaşıp aydamızı ütmeye biz näme etmeli? Ya erkadam aydiye bizden anamızda aydiyet evin başın doğrulu ya daşarik gidende qaytam özü bize başagay olup özü bir narahatçılık öýe bolýar diye. Ya gelinimizden ya doğondan ya enatadan ya mesela bir tohur jowan oğlan gelýär. Ey cemaat biz mescitde oturýarmahal. Dädesi 50 ýaşynda ahuncan dädemi biz enem menen doğulum menen günäden alqap bilemizak diye. 50 ýaşynda dädelimin menen oturşany ýadyma düşýär. Däden näçe ýaşynda diýende 60 ýaşynda diýenme? Dädesini tanıyan adam mı? 50 ýaşyndaky adam gelip maňa zeýrenip oty. Dädesi ak sakal 80 ýaşyndaky adam. Dädem diýe bir oğlan, bir ýaş oğlanyň giriftar bolmasy günäsine giriftar bolupdyr. Ahunjan bir näme etmeli? Dädesi de 80 ýaşa baran adamda. Ak sakal olan adam. Şun derdi ýerden hemmesi, ýaşyň derdi ýerden. Şumahal bir oğlan bir gyz bilen izdivaç etjek bolýar-da. Ohm hamany bir sataşýaly bir melak näme biz zindigimizde sen nämäni öwe tutýan diýäle. Hamany bir gyz oğlan şumahal hususan şäherleň içinde. Mesela aýdýan kef näme? Dünýäň bir ýaş oğlan aýdy otýa. Ey cemaat, yani men şumahal şuurun ştada aýtmagy men bir utanmaly haşyny. Emma aýdýan ki gyzlamy oğlanlymyzy bir terbiýet bolsun jan Hudaý. Ini ulukun awwalin aydan kefişi diye gyz oğlanyň da on biz şoňsyny diýen atçyllyk diye. İzdivaç etip bilmedik başga bir ýerden izdivaç etmeli bolupdys diye. Men awwal gaýtjak kefimşi men bir ew maşymy hamana 2 gaýtary ýuwulsa 3-nji gaýtar men geýmellerli diye. Hiber aýdylmaly wurrunmyş. Hiber zatmyş, manamyş, nämeşi. Oham bir nimen gurrun etýärsa, ahunjarlaryň arasynda ulukun tüşümli adamlaryň arasynda şu inata da aýtmaýam kam diýende inata saydan näme diýen men oğluydum düşümli ýa-da ýok. Şu hem danışgaýysynyň, boýdoşundan ya filmlerde eşitýän kefine aýdýar-da. Hemme şada. Hemme afet bolup duran zat yaman boýdoş, yaman ýoldaşda. Qysgaca aýdyn, qysgaca üşürüp aýdyn türkmençe. Ýaşuly bolsun, ýaş kiçi bolsun, her kim gowy imanly adam bilen gatnaşdy şu zamanyny utduda. Her kim biderek adamla bilen gatnaşsa oturuşdy, ol adam dünýäsini ahiretini betbaht etdi. Qysgaca kepşi. Hamana şumahal ey cemaat, hawluk maýlyň gürrüňden. Bir 15 ýaşynda, 16 ýaşynda ya 20 ýaşynda bir oglana ya bir gyza hamana danışga var ya bazara var ya öz öýüň içinde seni tapşyrýan da jan oglum, jan gyzym, biderek adamla bilen oturuşma diýen da, oham şu oglan ýakyz näme diýe? Meger men oğlan mı diye bir adı bana tapşırıyan, men tanıyman nun mu diye da, olukon iştivada. 80 yaşındaki adamlar var, kadim yoldaşları gelinde şuna Allah'ın kitiyedi. Şu yine de şu oturuşuklarına, pataklarına barıp, olukon günah işlere diyerlerdi. İnnam canı yoksa saldıra vatiha. Näme? Yoldaş elinden tutup alıp bariyada şunu. Yaman yoldaş, yon minzirin, min yoldaş eseretler etmer diýmeller. Delili näme? Delili şu cemaatla. Bir adam hala ahun bolsun, hala işan bolsun. Hala tehsilkerde bolsun, hala bisavat bolsun. Hala öýlenen bolsun, hala öýlenmedik bolsun. Hala gelin bolsun, hala gyz bolsun. Hala karger bolsun, hala karment bolsun. Hala reis bolsun, hala etekdäki adam bolsun. İnsanyň tabigatyna Hudaý goýupdyr. Her kim bilen oturşsa, şoň kefine hawwa bermese de hutbuhut şoň renginden, tabigatyndan şoňa ýokýardy. Odal kan ýatdyrsyňyz, gerbebendi aspetazira zamani pişehar, rengeşan hemgun negerde tebşan hemgun şewet. Hutbuhut şoňa geçýärdi şoňa. Heyran galmaly zat. Bir kılar sohbet eser ey talebe rah, sofalayar biter goway diye. Kılar sohbet eser ey talebe rah, munundek jari bolly adetullah. Hudaýyň goýan bernamasy şeýle ýeriň ýüzünde. Her kim men oturşsaňma, hutbuhut şondan saňa birme ýokýardy. Hatta şoň menen dawalaşýaňa, şoň kefin red edip otyňa, öýe gelende ýene şoň kef saňa eser goýýardy.
Şoň tabiatından sana yok ya. Şoň biberiketçiliginden sana yok ya da. Oturuşup turşyan. Gözde Peygamberimiz näme diýipdir ýan münafıga? Ahir ömrüni naýdan kefaha? Hay sana zerer veren zat şu münafık bilen oturuşup muhabbetleşeniň da diýipdir. Başka günahlarını sanap durmandır. Yani hemme günahların şondan çıkıp gitýär diýdigde. Maňa eziyet berýäningde şolan gowunny görjek bolýan, sahabalara eziyet berýäningde şolan gowunny görjek bolýan, maňa ittiýaýdanyňda şolan gowunny görjek. Indi sen tutup gidibermeli. Hemme günahların başşa. Şu mahal ne kadar izdivaçlı ida galiye men boydoşmaya ise näme diýin ýa-da. Ya mesela bir qyzy olan adam bilen raziha hemme zat izdivaja. Yeňiljek toy tutjakla men boydoşlamdan çekinýän diýdi. Ya men yoldaşlamdan çekinýän diýdi. Ya yeňiljek altyn kumuş gadal alyp toy tutjakla da men boydoşlamdan çekinýän diýdi. Baýa tangoft harç bolmaly. Hayat falan jere bolmaly. Men yoldaşlamdan boydoşlamdan. Şeýitdirip näder nefer ida galyp barýa. Ya hatta izdivaçdan soňram, hatta toy bolandan soňram, we hatta oglan şoklu bolandan soňram. Şola ben oturşak, şola ben gülüşek. Daşarda birini güldürjekden öz içerisiniň çaýyny, suwuny, naharyny awulyk etjek, zindigisini awulyk etjek. Aya hakıl şunay diýämay, aya ilim şunay diýämay, aya mantyk şunay diýämay, aya insanyň sabady tahsilaty şunay diýämay. Yani näme zat şunay diýär? Öz içeriğini awulyk etmeli, daşarda birini güldürjek diýip. Hamana dostum ya boydaşım deyip. Asıl kök oturşyan adamın qowu olmalı. Yo men oturşyan adamın qowu diye. Her bir günaha düşmen adamı özde ağzı burun hafalamadan tut, bagşlan, zinadan tut, her nämeden, qumardan tut, şu yoldaşından görýärdi. Meni akiden Allah'dan şuttu diýärdi. Kıyamatda da şu dava olacakda. Men o gurrunları beter giyirmeyin. Yönü kıyamatta da şu dava olacakda. Huda yaşımen adet da şımen adet. O senden mollu, o senden mollu diyecek. İnni biz öz dersimizin näme? Oğlumuz, qyzymyz, ey yaşaçyk oğul qyzy var, hacı dädele. Ol qon adamla. Oğul, qyz, gelin, kefin öttürjek bolsaň, gör, bir de aýdýarlar da ahunjan kefim diýenime den ak diýerler. Men aýdýän, Allah üçin aýdýän. Aýtma diýen. Aýtsaň zindigi behem wurulýar. Oğul gıydığa kan aýtsaň zindigiň duýdy gatşýarda. Erne kan aýtýar zindigiň duýdy gatşýar. Mıdan dawa. Zinanasyna kan aýtýar duýdy gatşýar. Şuur gatşýar zindigiň. Mıdan dawa bolýar. Inatasına da hatta aýtýar duýdy gatşýar. Ýol näme? Howluk mellal. 1 ay, 2 ay, 3 ay, 4 ay, 5 ay howlukman döwründen aýlanmaly. Şu zinanamy, şu adamymy, şu oğlumy, şu qyzymy, şu gelini, şu ene dädemi kim menen oturuşup tursam kam şoňa bername dökmeli. Ýöne aýdyp diýip öý awlyk etmeliler. Oturuşturup turuşturýan adam, öýüňe adam çağır, arasy adamlardan. Ýa-şoň bir salamy baraýly, etmejekde bolsa gowunnal, muhabbet bilen in ulukan awwalin ve ahirin yol şu zamanna ve belki her zamanna oğul qyz ene däde fat oturuşup turuşan adamın arasylacak bolmaly. O arada da elinden zat gelmese dige dua etti odur Hudaya elimden gelenim ettim özün agıbet be hayret dip.